بسم الله الرحمن الرحيم. Bahsimiz Emr bil maruf we nehy ez munkar ýa be istilahi diger da'wet u tabligyň fazileti barada te. Kysmyki Sureý Asrda Allah subhanahu we taala tört syfatly ynsany az jümleýe kamýap ynsanlar we eger şul tört syfat bolmasa ynsanda onda az jümleý zyýankar ynsanyki ömrüni ýalaý ötüren ynsanyki zindegisinde nuksan eden hesap bolýar iman te we ýagşy amel te Üçlenjisi emr bil maruf, törtlenjisi nehy ez munkar. Şul tört syfat bir insanda bolsa zyýanda bolmaz. Eger şul tört syfat tapylmasa insan zyýanda we nuksanda diýipdik. Hazret Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamdan bir hadysy nakyl etýärler. Pygamberimiz aýtýar, Behterin insan akrauhum Kurany köp okýan adam. Şul mesjidiň içinde iň ýagşy kim? Menmi, sizlermi, ýa, meselem, hajy sahypmy, ýa jawanmy, talybul ilimmi? Mesjidiň içinde oturanlaryň içinde iň behterin Allahnyň nezdinde kim? Akra'uhum, kimiki Kurany köp okyýar. Kuran köp okýan ynsan Allahnyň nezdinde behterin şahsyýet we behterin ynsan hesap bolýar. Bul bir. Ikilenjisi we atkahum. Syrf Kuran bilen hem bolmaýar. Ikilenji behterin şahs ol ki, Allahdan korksa, Allahnyň korkusy kalbynda bolsa, her zaman günah ikdam etjek bolýar, her zaman bul ynsan Allaha serkeşlik etjek bolýar, günah garamaýar. Günah maýda bolsun, ketde bolsun oňa garamaz, belki öz Rabbına garýar, günanyň iýesine garýar. Günanyň iýesi kança bir azamatly zat, kança bir kadyry mutlak zat, kança kuwwatly zat, ana indi şol Rabbına garap korkýar, ýüregine Allanyň howfy gelýär, bu ynsan iň behterin ynsan boldy. Bul iki boldy. Üçlenjisi we amuruhum bil maruf. Ýagşy işlere tarap emr etýän ynsan. Özi hem ýagşy iş anjam berýär. Ýüregine gelýär ki, başga-da hem ýagşy iş etsin. Misli ki özüm Allahnyň jennetine hisse alaýyn, başgadam Allahnyň jennetinden hisse alsyn. Kysmy ki özüm ýagşy amel etýän, başgadam şul ýagşy amel etsin diýip, ýagşy işlere tarap dawet etýän, emr bil maruf etýän, bul üçlenji behterin şahs boldy. Törtlenjisi, Ve anhahum anil munkar, Ýaman işlerden merdimi gaýtarýar. Çynançy özi gaýdan, çynançy özi Allahnyň serkeşlik bolýan zatlaryndan parhiz eden, merdime hem parhiz etdirýär. Kysmyki özi Allahnyň duzahyndan korkýar, howf etýär, merdime hem Allahnyň duzahyna gaçyra goýmaýar. Ana bul törtlenji syfat. Bäşlenji ynsan, Ve awsalahum lirrahmi, Haýsy ynsan ki sileý rahmine geçse, haýsy ynsan ki, eger hyşy kowmy mundan kat eden rabytany üzen, bul üzen ýok, bul dubara barýur, ana bul bäş syfatly ynsan iň behterin ynsan, iň behterin adam boldy. Ynsan lybas bile behter bolmaýar, kawara bile behter bolmaýar, baýy bilen, hasabu nesebi bile Allanyň ýanynda behter bolmaz. Belki mana şul bäş däne syfat bir ynsanda tapylsa, iň behterin ynsanlardan boldy. Iň behterin kim? Kurany köp okýan, Allahdan howf etýän, emr bil maruf we nehy ez munker we sileý rahmlik etýän. Ana şul bäş däne syfatly ynsan Allahyň nezdinde iň ýagşy adamlardan hesap bolýar. Hemçinin Hazret Aýşe inemiz razyýallahu anha aýtýarlar, Pygamber aleýhissalatu wessalam aýtdy diýer, Innehu hulika kullu insanin min beni Adama ala sittine we thalathamia mafsalin. Adam ogly ýaradyldy diýer, 360 däne bendi bar. Her insanda, maýda ger, ketde ger, garry ger, jawan eger, her bir adam ogluda 360 däne bent bar. Meselem, barmagyň bendinden şuru ta ki farky serden aýak ujuna çile 360 däne bent bolýar. Soň Pygamberimiz aleýhissalam näme diýer? Indi munuň her bir bendine sadaka lazym. Çünki, Alhamdulillah, mana bizler agşam ýatdyk, ertir turdyk. Ne bir ýerimiz agrypdyr, ne bir ýerimiz şel bolupdyr, ne bir ýerimiz düwlen, ýenjilen, burkan, hiç zat bolmapdyr. Alhamdulillah, 360 däne bendi ki, Ynsanyň syhhet-u salym ertire çykdymy, onda muň her kaýsyna sadaka lazym. Sahabeýi kiram aýtdylar, Ýa Resulallah, bizler bir garyp adamlar, pul nirde bar ki, munça günde ertir sadaka berip ýörerimiz ýan diýen bilen, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam aýtdylar, Allahu ekber diýip aýdyňyzlar, Subhanallah diýip aýdyňyzlar, Alhamdulillah diýiň, La ilaha illallah diýiň, we emr bil maruf we nehyez munker, sileý rehimlik, ýagşy geplemek, ana bularyň hemmejikleri az jümleýi sadaka hesap bolýar, ki ynsanyň karzy Allahyň nezdinde üzülýär. Häzir aýtdy ki, her bir mefseli ki abat ertire çykdy muňa karz lazym, muňa pul lazym, sadaka bermeli. Misli ki, bir an adam aýtýar-a, eger men diýýär falan ýerden sag-u-salym gelsem, mana munça pul sadaka berjek diýýär. Eger fulan işim sag-u-salym bile bolsa, mana munça Allah ýoluna sadaka diýýär. Ana indi agşam ýatyp ertire çil ýatdyk, sag-u-salym bedenimiz barmy, onda muňa sadaka lazym. Sadakasy bipul ynsana näme ekeni? Subhanallah diýmek, Alhamdulillah diýmek, hulasa Allahnyň zikrini, emr bil maruf we nehyez munker etmek, ana bul behterin sadaka, ynsanyň karzy üzülýär. Hemçinan bir adamy ki zamany ki gözi ýumulýar, kabra ertip goýýos, Kabra bizler jawanam goýup gaýdutys, garrynam goýup gaýdutys, erkegem goýup gaýdutys, aýalam goýup gaýdutys. Şaýat, şul kabrystanymyzda maýdajyk oglanlaram ýatandyr. Bizlerem bir gün baryp ýatmaly. Ana indi kabra barandan soň ynsanyň derdine bir defe Subhanallah aýtmak degýär. Bir defe Elhamdulillah aýtmak degýär. Kasani ki kabyrda ýatyr, eger Allah tebarek we teala şul gudraty bizlere bersete, kabyrda ýatan ynsanlardan bir sorap görsekdik ki sizlere näme gerek, arzuw umydyňyz näme? Olar aýtmýordy ki bizlere ýaňky patyşalyk gerek diýmiýor, bizlere wezirlik gerek diýmiýor, dünýäniň millioneri bolmak diýmiýor. Olar aýtmýor ki bizleriň öýlerimiz abat bolsun, jaýdadymyz abat bolsun diýmiýor. Olaryň ýegana arzuwsy gabyryň içinde ýatanlaryň aýdar ki, Eý, kaşki Allah maňa ömür berse, zinde etse, dünýä bolsa barsak, täret bolsa etsek, iki rekat namaz okyp yzyndan bir mertebe Subhanallah diýsek, bir mertebe Elhamdulillah diýsek, bir mertebe La ilahe illallah, Allahu ekber, Estagfirullah diýip bir mertebe eger aýdyp ýaňky amelnamamyza izafalyk getirsek, Bizleriň şul arzuwymyz mundan başga ýok diýerler. Şonuň üçin Allah bizlere fursat beren, ömür beren, jawanlyk beren we garrylykdam sihetmendlik beren her wakytda Allahny ýatlamaly, her wakytda Subhanallah, her wakytda Alhamdulillah, her wakytda agzymyzy Astagfirullah alyp barsak, ana bul bizleriň aýanda günümize derdimize deger. Her wakytda merdimi ýagşy ýere dawat edip, ýaman zatlardan merdimi gaýtarmak, nesihat etmek, Haýyr-halyk, ana bu bizleriň alymyzdan bir güni çykar. Näme üçin? Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam hadysy mübarekesi bar, näme diýýär? Hazreti Enes ibn Malik riwaýat etýär. Pygamber aleýhissalam aýtdy diýýär, Ma min rajulin yun'ishu lisanahu hakkan yu'malu bihi ba'dahu illa ajrallahu aleýhi ajrahu ila ýewmil kyýama. Pygamberimiz aleýhissalam aýtýar, bir adamyň diýýär agzyndan bir hak kelime çyksa diýýär, hak kelime. Hak kelime diýip şol kelime aýtýar ki, Allah şondan pisendide bolýar, Allah hoşy gelýär. Mesalan biri aýtdyň byradar namaz oky, biri aýtdyň byradar şul işiňi etme, biri aýtdyň byradar ýör fyran ýere gideli ýagşy ýerde. Ana indi bir kelime agzyňdan ýagşy çykdymy, sen öldüň wafat etdiň kabyrda ýatysaň. Ana indi seniň şu agzyňdan çykan birejik kelime eger her kança musalman amel edikidip oty, edikidip oty näme, fulany aýdypdyr diýer. Fulanydan eşitdik diýer, bul sawap eken, bul ýagşy eken diýip, ýa aýtýar ki, fulany şun ýaman diýipdi, ýaramaz diýipdi, etmäli diýip, seniň şo bir agyz kelimäňe amel edilkide otursa, sen kabyrda ýatyber, seniň dünýäde ameliň jary indi. Sen şo birijik kelimäňe amel edikide otyrlar, seniň sawabyň jary, ýazylyp ýaty, sen güýenki zinde sen. Ölüpsiň derhakykat, lakin sen zinde sen, hälem seň şo bir kelime gepiki aýdypdyň, merdem amel edkide oty, ýagşy gep bolsa ýagşy amel, ýamandan gaýtaran bolsaň gaýdyp gaýda oty, saňa ta kyýamata çili amelnamaňa jary ýazylkide oturýa, ýazylkide oturýa, soň kyýamat günde näme bolýar? Pygamberimiz aýtýar, Summa waffahullahu sawabahu ýewmel kyýama, kyýamat günde Allaň ýanyna bararsyň, saňa bolsa Allah Taala bir gäle sawaby piş eder. Soň sen haýran galarsyň. Aýdarsyň ki, Ýa Rabbi, a men bular edemýog-a diýen bilen, Allah Taala saňa aýdar ki, Bendäm, dünýäde bir kelime ýagşy gep aýdypdyň, ölüpdiň, seň şo bir kelime ýagşy gepiňe millionha ynsan amel etdi. Lakha ynsan amel etdi, 50 müň nefer amel etdi. Şo 50 müň neferiň sawabyndan kemelmän, saňa-da mana şul sawap diýip Allah takdym eden pille, kança bizler hoş bolarys. Kança bizler ýaňky Allahyň ýanynda mesrur bolarys. Şonuň üçin dünýä jaýy amel bul. Ynsan her kança amel etse bazam kem. Şonuň üçin iň ýagşy ynsan, behter ynsan kim? Allaha bendelik etse, merdime emr bil maruf we nehyez münker etse. Hatda daýynyň hakyna Pygamberimiz duaýy haýram eden. Pygamber aleýhissalatu wessalam bir hadys mübarekede aýtýar, Nazzarallahu, nazzarallahu, Allah taru taze etsin diýýär daýyny. Daýy näme? Dawetger ynsan. Merdimi ýagşa dawet etýär, ýamandan gaýtarýar. Allah diýýär, taru taze etsin diýýär. Taru taze manasy näme? Eger bir daýy dünýadan gitýär, eger bir daýy dünýadan wefat etýär, kabyr onuň jesedini iýmeýär. Gurçuklar oň jesedini iýmeýär. Kabryň aşagynda, topragyň aşagynda ol abat durmaly bolýar, salym durmaly bolýar. Pygamberimiz aleýhissalam dua etdi ki, Taru-taza etsin ol daýy ki, ol ummatymy ki, meniň bir agyz kelime hadisim eşden-de, merdime ýetiren. Menden bir agyz kelime eşden, merdime ýetiren takdym eden, ony Allah teru-taze etsin diýip Pygamberimiz aleýhissalam duaýy haýr eden. Şonuň üçin emr bil maruf etmek, nehy ez münker etmek bul halyýa sawap däl. Pygamberleriň ameli, sünnet zat. Muňa ynsan ykdam etdimi, hem dünýäsi abat, hem ahyreti abat bolýar. Allah subhanahu we taala her bireklerimize towfyky hidaýat nesip etsin. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید مشترک بشید و منتشر کنید اجر ببرید.